Hormat Prezidentimizin il yurt bekvidine gönüktürülen işlerini, vatanımıza kazanlayan üstünlükleri wagt etmek, giyin yerimde geçirilen şehirlerin özünü diye. İşin kiyasetli maslahatları ulu ruh bilen öseniye. Jemgeçilik guramalarının merkezinde Turkmenistan'ın meclisi jemgeçilik guramaları, bilim, sağlığı uğraşı ve Derman Senatı, sport ve yaşlar siyaseti ministerlikleri, Ilimler Akademiyasının bilelikli guramaklarını, halkın avadan durmuşu hormatly prezidentimizin siyasetinin baş uğrudur atli maslahat geçirili. Hormatlar qadağımızın paytaxtımız hemde Axal vilayeti boyunca iş taparını amala aşırıp, şehrin bir näçe detqalarına Xeylende vilayetin täze döwrap idare etiş merkezinin quruluşy bilen tanışmak münasibetli Türkmen Döwlet Binagarlyk Quruluş Institutuny Turkmenistan akıllı şehirler konsepsiýasyny durmuşa geçirmäge çalışýar ady bilen geçirilen çäre işin käseti betlenni. Murat Garif adyndaky Turkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetinde Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygy münasibetli arkadan Ak şäheri Aşgabat adly muallimliň we talipliň daşary ýurt dillerini alma maglumatlary geçirildi. Turkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutuny saglygyň baş waýlygy matly wagt netiga çäresi geçirildi. Çykyş edenler sagdyn durmuş enliklerini berza etmek, arasaçylyk düzgünleri, hormatly prezidentimiň baş tutanlygyna saglyk döwlet maksatnamasyny amala aşyrmakda alınıp barylan giň möşürli işler barada gurrun etdiler. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolanýaş Institutuny geçirilen wagt netigat döwrümiň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Halkarın Tanperwer Ilimleri we Ötüş Üniversitetinde geçirilen çäre garaşdylygymyzyň şanly 30 ýyllygyna bagşlandy. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutuny geçirilen çäre döwrümiň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Turkmenistanyň Inженер Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutunyň talipleriniň nazary bilimlerini teziriwelikler boýunça kämilleşdirmekleri hünerini ustatlyň kemale gelmegine uly ýardam etdi. Turkmenistanyň Sport we Ýaşlar Siýasety Ministrliginiň Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutu bilen bilelikde geçiren maslahaty sport ulgamyna sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy bilen bagly boldy. Türkmen Owa Hojalyk Institutuny Türkmenistanda TV we taqiq ilmi gurlary degişli dersleri okutmak kämilleşdirmen konsepsiýasyny üstünlikli amala aşyrmak maksadyna sanly ulgamyň giň mümkinçilikleri esasyna ýürütü gurlary boýunça talipleri bilim bermek işleri maksatnamalaryň esasy alınıp barilýar. Mawtumula adyndaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Döwlet Mehmet Azady adyndaky Türkmen Milli Dünýä Diller Institutunyň we Seýitnazar Seýidi adyndaky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutunyň professor muallimläriniň gatnaşmagyna Türkmenistanda daşary ýurt dillerini okutmak kämilleşdirmen konsepsiýasy iňni til muallimläriniň hüner derejesini ýokarlandyrmagyň döwrap ugratly ilmi usuly maslahat geçirildi. Turkmenistanyň Döwlet Energetika Institutuny hormatlar qadağımyzyň kabul eden Turkmenistanda daşary ýurt dillerini okutmak kämilleşdirmen konsepsiýasyny durmuşa geçirmen çäklerini hüner ugrundan söýdükleri taýýarlamaň aýratynlyklary atly okuw usuly maslahaty geçirildi. Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetinde öz hüner ugrulary boýunça iňli tilini okutýan muallimlaryň arasyna geçirilen bäýatleşik ören netijeli boldy. Yurdumyzyň daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutuny geçirilen çäre döwrümiň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Garaşdylygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli Türkmen Döwlet Maliýe Institutuny geçirilen ilmi amaly maslahat işin käseti betlendi. Turkmenistanyň Watan adyndaky Inженер Tehnologiýalar Üniversitetini geçirilen çäre uly ruhlentligi betlendi. Ýagşygellik Haqaýew adyndaky Halkara Neft we Gaz Üniversitetinde talip gyýylan ili işleriniň sergisi öňe çekiji boldy. Bu ýokary okuw mektebine geçirilen wagt netigat maslahaty işin käseti betlendi. Ol Wenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşi Demokratik Partiýasy Mawtumula adyndaky ýaşlar guramat tarapyndan guruldy. Aşgabat Lukmançylyk orta okuw mektebinde Milli Bahar bayram münasibetli garaşdyllyk döwrümiň ganaty atly maslahat geçirildi. Qadarderiýa adyndaky muallimçilik mektebinde Aşgabat parakatçylygyň, ynançmagyň, bagtyarlygyň paýtagty atly söhbetdeşlik duşu geçirildi. Inженер Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutuny Türkmenistanyň meclisiniň we baş prokuraturasynyň bilim we içeri işler ministrlikleriniň bizmeýin etrap häkimliginiň kemem ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşiniň guramaklaryny wagt netiga çäresi geçirildi. Bagtyarlyk etrap häkimliginiň we etrap prokuraturasynyň bagtyarlyk etrap gazietiniň etrap Welanlar bölüminiň kemem ýaşlar guramatynyň etrap geňeşiniň bilelikli guramaklaryny Aşgabat Lukmançylyk orta okuw mektebinde dünýä ýüzü meňdär dusy tagama söz içinde geliniňden bolmasa atly wagt netigat duşu geçirildi. Köpetdağ etrap häkimliginiň Aşgabat şäher gazietiniň guramagyny geçirilen maslahat wagt netigat bilen bagly boldy. Şeýle çäre berqararlyk etrap gaziet tarapyndan geçirildi.
Turkmenistanyň döwlet serket gullugynyň merkezi idaratynda garaşsylyk ykballary beýikşan gulleýär özgörýärjan Turkmenistan ady bilen maslahat geçirildi. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary bilen Turkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň Aşgabat şäher gümrük kanatynyň harby gullukçylarynyň gatnaşmagyna eksport import amallary üçin bir penziratly 2021-2023 ýyllar üçin tatlamalaryň resminamany durmuşy geçirmek boýunça maslahat geçirildi. Arkadagly diýary hoş gelipdiň Nowruzum atly aýdym sağly şäheri Turkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Aşgabat şäher komiteti, şäher medeniýet müdürligi, Aşgabat şäher häkimligi tarapyndan guruldy. Turkmenistanyň parahaçylyk gadatynyň müdiriýeti we Turkmenistanyň Agrar Partiýa tarapyndan geçirilen şäheri ülkemi toý bolup gelen ýadlarym diýilip atlandyryldy. Paýtagtymyzdaky merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Berdi Kerbabaýew adynaky kitapxana şahamjat tarapyndan geçirilen şäheri ören täsirli boldy. Turkmenistanyň Bilim Ministrliginiň meýilnamasyna laýyklykda Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllyk münasibetli Aşgabat şäheriniň sagylary we ýetginjekler köşgünni watanymyzyň ýüregidir Aşgabat diýen at bilen paýtagtymyzyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň muallimläriniň we mekdep okuwçylarynyň Aşgabat şäheri barada taýýarlanan dörejilik işleriniň bayramçylyk bätleşi guruldy. Berkararlyk etrap häkimliginiň ýaşlar guramatynyň berkararlyk etrap geňeşiniň guramagyna düzgünleri berk berjaý ediliň ady bilen wagt netigat şähereti geçirildi.